Gepleyer Azatlyk Radiosu ses habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Prezidentiň Dikutsar Aşgabatda izli-izine birnäçe edek aýlanyp çykdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, bir gije gündizden az wagtyň dowamında Türkmen paýtagtynyň ýaşaýjylary prezidentiň Dikutsaryny adyndan 2 edek howada görüpdir. Ine-de onuň Dikutsary ýene uçup ýör, awtologlaryň howlup ýörülmegi indi düşnükli boldy diýip Azatlyň habarçysy 3 martda Irden Aşgabatdan habar berdi. Onuň söýlerine görä prezidentiň Dikutsary geçen akşam hem paýtagta aýlanypdyr. Dün bir wagt bir fursatda prezidentiň Dikutsary uçdy. Biziň köne parahatlarymyzyň üstünden ol hatda 2 edek aýlanyp çykdy. Bugün Irden bolsa polisiýanyň awtologlary, howlulary aýlanyp awtologlary duralgolary gowy çykardylar. Bu degen Irden we akşamlaryna howlularda maşyn iňen az bolýar diýip habarçymyz belledi. Gurbanguly berdi Muhammedowyň Dikutsarly hut özüniň aýlanyp aýlanmanlygy belli däl. Prezidentiň adaty Dikutsarly seýahatlary barada habar berýän döwlet mediasy bu gezek hiç hili maglumat bermedi. Döwlet mediasynyň mundan öň habar bermegine görä, şäherde Dikutsarly çykýan wagtynda prezident adatça paýtagtyň abadanlaşmagy we sosial infrastrukturanyň ötüşine degişli programmanyň amala aşyrylşy bilen tanışýar. Türkmenistanyň prezidenti şäheri abadanlaşdyrmak meselesine 1 aprelde hökümet agdalary bilen maslahat etdi we indiki guruluşyk proýektleri bilen tanışdy. Aşgabatdaky guruluşyklar türkmen ýolbaşçylarynyň ileri tutýan meselesi bolup prezidentiň gözegçiliginde saklanýar. Geçmişde prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Dikutsarly saparlary tebigi hadisalaryň ýa-da hem gabat gelipdi. Geçen ýylyň 15-nji maýynda prezident paýtagtyň merkezine şolsanda hökümet binalaryny hem sowda merkezlerini suwa gark eden güýçli ýagynyň ertesi şähere Dikutsarly aýlanypdy. Emma şonda döwlet mediasy ýagynyň bolundygyny we onuň netijelerini prezidentiň görüp görmänligini agdaman döwlet başçysynyň şäheri abadanlaşdyrma işleri bilen tanışanlygyny habar beripdi. Mundan ozal prezidentiň saparyndan öň we soň paýtagtyň ýaşaýjylarynyň hususy awtologlary sürelýärdi, ýaşaýjylardaky sowadaçylar telewizion antennalar goparlýardy, ýaşaýjylara daşarda kir sermek gadagyn edilýärdi. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň söýlerine görä prezidentiň Dikutsarly aýlanmagyna taýýarlyklar polisiýanyň reýt geçirmeginden başlanýar. Adatça gijelerine geçirilýän reýtlerde sesi gataldyjy gurallar we ışıkly çıralar ulanylýar. Azatlyk Radiosu prezidentiň Dikutsarynyň paýtagta geçiren soňky seýahatlaryna degişli jekmejek maglumatlary entek anyklap bilmedi. Adatça onuň özü uçýar ýa-da onlaýn translasiýany talap edýär, üstesine oňa dronlardan edilýän ýazgylaryň esasyndaky garaşsyz informasiýa hem ýygyderli barýar. Ýagny awtomobil helakçylikleri, ýagynlar, adamlaryň üýüşmeleňleri bu bölüm informasiýany oňa İçeri işler ministrliginden öňi berýär. Belli bir wagtda ol hut onuň öz gözegçiligindedi. Ol oýunjaklary gowy görýär diýip azatlyk bilen gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan Aşgabatdaky ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Ozalkylaryň tejribesine görä prezidentiň Dikutsarly seýahatlaryndan soň Aşgabatyň häkimetleri şäheriň görküni kämilleşdirmek maksady bilen düşündirip dürli çäreleri geçirýärdi. Geçen ýylyň Tomsonda Dikutsarly aýlanan prezidentiň paýtagtyň ýolbaşçylaryny abadanlaşdyrma işine jogapkärçiliksiz çemeleşmekde tanqid etmeginiň ýa-ni Aşgabatda öňden bäri saklanyp galan köp bolmadyk saýaly agaçlaryň çapylmak işi hasam ýaýbanlandy.